Gaty gaty aladaly eken. Özüň toý etmek bar-a. Farhatjan jigim toýlar gutly bolsun. Muhammet Ali tüweleme krasawçik. Gerçek ýigitleriň biri bolup ýetişsin. Allajan toýdan ýetirsin diňe. Älem gowluklaryny arzuw edýäs. Kakasy ýaly ilhalar oglan bolup ýetişsin. Ogullaňa guwanyp ýaşamak nesip bolsa nesser etsin. Şu dünýädäki iň gowy zatlary arzuw edýän. Siziň ojagyňyzda şular ýaly owadan-owadan toýlar köp bolsun. Ogulşaňam öz adyna eýe bolsun. Seň dowamatyň dowam etsin. Sungat älemine üstünlikler arzuw edýän. Men aýtjagymy aýtdym, galanyna öz gözleňiz bilen tomaşa ediň. Ýöredik onda. Men iň bagtly adam Oglym bolan kaka Çalyşmaryn kaka diýen sözümi hiç zada Men iň bagtly adam Oglym bolan kaka Çalyşmaryn däde diýen sözümi hiç zada Her bir pursat gymmatly. Şoň üçin Ady Production saýladym.